from the top. And I'm hating the slack, couple mans run around like they hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front all the way to the back. Assalamu alaikum. Destan video mehvan ağzaları idi tomaşaşları. Edil sizi şu neçeli Destan video YouTube kanalına bir näse Türkmen toyları, toy rolikleri tomaşa edersiniz. Destan video öz mehvan ağzaları üçin idi tomaşaşlar üçin şäher kanal açdy. Kanalymyň ady Destan Show. Destan Show adly şäher kanalymyza siz bir näse ýetleşikleri, aýratynam dörüjçilik işleri tomaşa edip bilersiňiz. Tomaşadan sonra like basmaly, aşolsany gow tesirleriňizi biz bilen paýlaşyp, aýratynam tesirlerde öz tekliplerinizi bize ýollap bilersiňiz. Şolsany Destan Show adly kanalymyza goýuljak bir näçe getleşikleri, dörüjçilik işleri öz goşandygyňyzy goşup bize ýardam berip bilersiňiz. Onda täze kanalymyza agza bolun, Destan Show.